Yeah. Horazi aka Doc Ray. Men ýaş juwan gara dünýäde Orta barmak üstümden gülýäne Gabyrda ýatyryn men diýip ölýäne Özümi tanatman Orazyny bilýäne Gulaklar ýadady ýalan takylan Gözler gorkarmyş gür sakallan Ömrümiz geçdi-le şeraply bokalyn Sesimem sada orta wokalyn Salasyň geler ýüregiň ýar kalbyna Ýogsam ýarylýa ýüregim zarbyna Ýigitden sorasaň diýer aýralyk jepaly Gyzdan sorasaň diýer men-ä nikaly Göreli bakaly näme öňümde bereli wakany Kyn günümden giderin ertir Gelerin düýn ýaly üýtgederin azajyk bolsa-da öz dünýämi Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Söýen dostum mukaddes Balkany Ýedi gardaşym gorasyn arkamy Hindiler ýaly my name is Lakany Ýöne ýere alamyzok diwana lakamy Janymyz pida ýar ugruna Seň bilen ýetsem gyzyma ogluma Pikirlem soňsuz sygmaz mowzuga Adymy ýatlasaňam diňe goş gowluga Gaharly ýumruklar eňegi owradar Sebäbi duşman kän hakykat dogruda Ýedi bir köçe köneje howluda Mesele döremez jübi galyň şowluda Ýa Resulalla onuň aly hezreti Her kime her hili beriler durmuşyň lezzeti Söýgülim ýekeje goşgudyr beýlekim Alla bardyr aglama heý ýetim Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Men gürläýin çal sazyny Pikirlem gaýnaýa ylhamly gazyny Enamlar tikenekler Orazy ýazyny Çykalga bamyka şeraply azyny Ye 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 20 16 Setire geçirilen ömür. Okay man.